Bir bar eken, bir ýok eken. Bir horaz bilen bir towuk bar eken. Horaz üzümlige girip, bişmedik üzümleri iýmäge başlapdyr. Towuk ony görüp. Horaz, iýme, üzüm bişýänçä garaş. Horaz onuň aýdanyny etmän, bişmedik üzümlerden çokalap-çokalap iýip doýupdyr-da, zordan öýüne gelipdir. Wah, ýaramok, maňa bir zad-a boldy. Towuk oňa ýag sürgi beripdir weli, horaz şo bada gutulypdyr. Horaz gutulandan soň meýdana çykyp, eýläk-beýläk gezmeläp derläpdir-de, çeşmeden sowuk suw içmäge durupdyr. Horaz, entäk garaş, içme, sowuklarsyň. Horaz gulak asman sowuk suwdan içipdir weli, şo wagt gyzdyryp başlapdyr. Towuk ony zordan öýüne getirip, bir ajy derman beripdir. Horaz köp wagt ýatyp, gyş düşende gutulypdyr. Horaz gutulandan soň, derýanyň doňanyny görüp, buzuň üstünde oýnasy gelipdir. Towuk ýene-de oňa. Sen howlukma, heniz derýa gaty doň däldir. Buz döwlüp, heläk bolarsyň. Horaz oň aýdanyna gulak asman, ýukajyk doňan buzuň üstüne münüpdir. Buz döwlüpdir-de, horaz buzuň aşagyna gidipdir. Her niçik-de bolsa, horaz gark bolmaka halas edipdirler. Ine, şondan soň horaz her bir işde sabyrly bolup, dostlaryna gulak asypdyr.